Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 21-nji marty hepdäniň duşanbe güni Habarlar gündeligimizi Praga'daki studiyadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Birleşen Ştatlaryň prezidenti 88 ýylyň dowamynda ilkinji gezek Kuba sapar edýär. Las medidas anunciadas mantienen un sesgo discriminatorio hacia las empresas. Tajikistan ortaýadyň eskerleri bilen birlikde Awganistan bilen Türkiýanyň golaýynda harby türgünleşip geçirýär. د توریزم سره په جګړه کې بوخته داعش وځپل شي دلته مرکزونه ونه لري. Aşgabatda bir Amerikan dollarynyň bahasy gara bazarda 5 manatdan aşypdyr. Dollar satmaz beýlekin üstlerleri bolsa dollar sowdagarlary 1 dollary iň arzan bolanyna 5 manat 20 sengeden 5 manat 40 senge kelle arasy satýarlar. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 20 martda Havana baryp Kuba taryhy saparyna başlady. Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň 88 ýylyň dowamynda Kuba edýän ilkinji sapary Fidel Castro'nyň 1959-njy ýylyň rewolýusiýasyndan soň ýurtlaryň arasynda ketilen gatnaşyklary gowlandyrmak maksadyny öz öňünde goýar. Obamany aeroportda Kubanyň ýokary derejeli resmiýetlerinden daşary işler ministri Bruno Rodriguez Parilla garşy aldy. Obama saparynyň başynda Birleşen Ştatlaryň Havana mehmanhanasynda açylan ilçihanasynyň işgärleri bilen duşuşdy. Obamanyň Kubanyň prezidenti Raul Castro bilen we beýleki siýasatçylary bilen duşuşmagy planlaşdyrylýar. Şol wagtda 20 martda Havanada dissidentleriň protesti batylyp ýatyryldy we 50 çemeti protestçi tutsak edildi. Kubanyň we Birleşen Ştatlaryň prezidentlerining 2014-nji ýylyň dekabr aýynda geçiren giňişleýin telefon söhbetdeşliginden soň ýurtlaryň özara diplomatik gatnaşyklary dikelip başlandy. Telekommunikasiýa wagtynçylaryň baglaşyldy, howa gatnawyny ýola goýmak barada ulalaşyldy. Emma uly gapma garşylyklar şol sanda Birleşen Ştatlaryň Kuba garşy 54 ýyllyk ykdysady gadagançylygy saklanyp galýar. Ortaýadyň Rostov regionunyň suwdy Ukrainaly pilot Nadia Savchenko 2014-nji ýylda gündor Ukrainada iki ortaýatly jurnalistiň ölümine gatnaşmakda günäli tapdy. Donetskiň şäher suwdynyň sudiýasy 21 martda okap başlan kararynda Savchenkonyň öz hereketlerinde siýasy girinje esaslanandygyny aýtdy. Dip ortaýatyň täzelikleri agentlikleri habar berdiler. Prokurorlar Savchenkonyň 23 ýyllyk türme tutsaglygyna höküm edilmegini islediler. Savchenkonyň işi Ukrainada we beýleki ýurtlarda gahar gazap döretdi. Tanqidçiler Kremli Savchenkonyň suwdyny göz üçin geçirmekde taýpladylar. Nadejda Savchenko suwd diňlenşigi 2015-nji ýylyň sentýabr aýynda başlanaly bäri öz garşylygyny ma'lum edip gelýär. Ol öz tutsaglygyna protest hökmünde aşlyk eglan etdi. Savchenko 2014-nji ýylyň iýun aýynda gündor Ukrainada ortaýatçy separatistlere garşy söwüşen wagtynda özüniň ogurlanyp Orusýada äkidilenligini aýdýar. Qazaqstanyň saýlaw resmiýetleri 20 martda geçirilen parlament saýlawlarynda prezident Nursultan Nazarbayewiň Nur Otan partiýasynyň 82,15% ses toplap ýeňiş gazananlygyny eglan etdiler. Deslapky netijelere görä Nazarbayew yaran yeni iki partiya Kommunistik Partiýasy we Akjol Partiýasy Milli Parlamentiň 107 orunluk aşağı majlisiň düzümine girmek üçin 7%lik derejesinden geçmegi başarypdyr. Saýlawlaryň netijeleri kanun çykarjy darasynyň düzüminiň öňkülügine galýanlygyny görkezdi. Ses berijileriň gatnaşyk derejesi 77,1% bolupdyr. Günbatar ýurtlary we syňçylary Gazagstanda 1991-nji ýyldan bäri geçirilýän ses berişlikleriň hiç birini azat we açyk diýip ikrar etmediler. Kırgızstan noýabr aýynda meşhur kırgız teologiýa boýunça alyma hüjüm etmekde guman edilen adamyň Türkiýeden ekstradisiýa edilenligini aýtdylar. İçeri işler ministrliginiň 21 martda aýtmagyna görä şüphelenýän Alibek Tilek ulu häzir Bişkegiň tutsakhanasynda saklanýar. 28-nji noýabrda Islam döwleti atly ekstremist toporynyň tarapdarlary bolmakda guman edilen adamlar Bişkegiň din kanunçylyk we siýasat boýunça analiz merkeziniň müdiri Kadir Malikowy pyçaklapdy. Kadirov hüjümde aman galdy. Resmiýetlerin ýa-da aýtmagyna görä hüjüme amalaşdyrmakda guman edilen iki kırgız raýaty Bişkekde
tutsak edildi. Ýene kisi Türkiýanyň Gaziantep şäherinde ele salyndy. Kyrgyz häkimetleri yüzlerçe Kyrgyz raýatynyň Islam döwleti toparynyň düzüminde Siriýede we Irakda islamçy töweşejileriň hatarynda söweşýänligini aýdarlar. Ortaýatyň harbiýleri Siriýada ok ateşi betletmek üçin mexanizmleri işläp düzmek boýunça Birleşen Ştatlaryň wekilleri bilen gytsagly duşuşuk geçirilmegine çağırdylar. Siriýada ok ateşi betletmek barada ulalaşylan düzgünleriň durmuşa geçirilmeginiň mundan beýle gaýra goýulmagy ýol bererlikli däl diýip Ortaýatyň baş ştabynyň beýannamasynda aýdyldy. Beýannama Ortaýatyň çağırışyna jogap berilmedik ýagdaýynda 22 martdan başlap bir taraplaýyn hereket edip başlajagyny duýdurdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepli ýer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 20 martda Havana bardy. Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň 88 ýylyň dowamynda Kuba ilkinji gezek barmagy bilen bagly bu taryhy sapar we iki ýurdun özara gatnaşygyndaky soňky özgörüşlikler barada habarçymyz Aras Perweşiň maglumatlaryny dinläli. Prezident Barack Obama tarihi sapar bilen 20 martda Kuba bardy. 88 ýyllyk döwrüň içinde bir Amerikan prezidenti tarapyndan edilen bu ilkinji sapar Fidel Castro'nun 1959-njy ýylda bolan rewolýusiýasyndan başlap dartgynlaşyp ogran gatnaşyklary gawlandyrmak üçin edilen esasy ädim bolup durýar. Obama Birleşen Ştatlaryň Kuba barada ýarym asyrdan köp alyp baran siýasatyny üýtgedip, gatnaşyklary kadylaşdyrmaga başlanandan 15 ay soň 48 sagatlyk vizit bilen Kuba baranna Twitter'de ispan diline ýagdaý niçik Kuba diýip geldi. Havanada Obamany karşı almak üçin aeroporta baran Kubanyň iň ýokary derejeli resmisi ýurdun daşary işler ministeri Bruno Rodriguez Parilla boldy. Obama ilki Amerikanyň Havana mehmanhanasyna täze açylan elçihanasynyň işgärleri bilen duşuşdy. Olara bu Kuba halky bilen günden-güne iş tarışmak üçin bir tarihi fursatdyr diýdi. Elçihananyň işgärleri bilen salamlaşandan soň Obama guýup duran güýçli çabga garamazdan öz maşgalaty bilen Havananyň gadymy bölegine aýlandy. Amerikan prezidenti 2 günlük safaryna Kubanyň prezidenti Raul Castro şeýle hem siyasi disidentler bilen duşar. Ýöne disidentleriň 20 martda Havanada geçiren protesti Obama barmadyndan sanlyca sagat öň ýatyrylyp 50 töweregi protesti tutuldy. Kubanyň prezidenti bilen Obamanyň arasynda 2014-nji ýylyň dekabryna geçen ýeňeşleýin telefon gepleşiginden soň Havana bilen Washington diplomatik gatnaşyklary täzeden dikelip telekommunikasiýa boýunça şertnama baglaşyp hawa gatnawyny ýola goýmagy alaşdylar. Ýöne esasy ara tafawutlarda şol sanyna Birleşen Ştatlaryň 54 ýyl mundan ozal Kubanyň garşysyna girden ykdysady ambargosyny welin üýtgen zat ýok. Kubanyň daşary sewda we daşary maýa goýma boýunça ministeri Rodrigo Malmierza 20 martda Havanada geçirilen metbuat ýygyna şeýle diýdi. El bloqueo es el principal obstáculo al desarrollo de Cuba. Birleşen Ştatlaryň Kubanyň garşysyna girden ykdysady ambargosy Kubanyň ykdysady ösüşine iň uly bewet boldy. Ol munyň sebäplerini hem şeýle düşündirdi. La imposibilidad de las empresas cubanas de exportar productos. Kubanyň kampaniýalaryna Birleşen Ştatlara önüm ýa hyzmat eksport etmäge ýol berilenok. Iki ýurt arasyndaky sewda häzir bir taraplaýyn. Galy berse-de Amerikan kampaniýalaryna Kubada telekommunikasiýa puwdugyndan başga ýerde maýa goýmaga ruhsat edilmeýär. Kubanyň hiç bir bankynyň Amerikan banky bilen göni gatnaşygy ýok. Olar Amerikan banklarynyň hasapda açyp bilen oklar diýip Malmierza aýtdy. Ol Amerikanyň Kuba baradaky siýasatyna şeýle baha berdi. Las medidas anunciadas mantienen un sesgo discriminatorio hacia las empresas. Birleşen Ştatlaryň siýasaty Kubanyň döwletiň eýesiligindäki kampaniýalary barada ýalňyş pikir edip olary ala tutdy. Biziň ykdysady sistemamyzda agdyklyk edýän döwletiň eýesiligindäki kampaniýalar bu sistema biziň öz başdaklygymyza esaslanýar. Ol Kuba halkynyň saýlap tutan ýol diýip Malmierza aýtdy. Habarçymyz Aras Perweşiň maglumatyny dinlediňiz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Täjikistanyň we Orsiýanyň harbiýleri Awganistan bilen terkede goly ýerde bilelikde harby maşklaryny geçirdiler. 50 000 çemeti ýetkirin gatnaşmagynda geçirilýän bu çäre bilen bir wagtda Awgan resmiýetleri regional ýurtlarynyň halkara terrorçylyga garşy görüşde hyzmatdaşlygynyň ähmiýetini nyhtaýarlar. Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Täjik güýçleri bilen Orta askerleri Täjik-Awgan serhediniň goýunda bilelikde harby türgülleşik geçirýär. Oňa 50 000 tugeregi harby gatnaşýar. Bu harby türgülleşigi geçirmekden maksat Awganistanyň Täjikistana abanýan hopyň öňüni almakdyr diýip Täjikistanyň goranmak ministeri Şirali Mirzo belläpdir. Täjik güýçleri bilen Rus askerleriniň jeňçilere garşy görüşe taýindygyny Şirali Mirzo nygtapdyr. Täjik-Awgan serhediniň ýakynynda Orta askerleriniň harby türgülleşik geçirmegine Awgan resmiýetleri reaksiýa bildirdi. Awganistanyň goranmak ministerliginiň sözçüsi general döwlet weziriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Awganistanda terroristlere garşy görüş alınıp barylýar. Islam döwleti adly toparyny Awganistandan ýok etmek üçin alada edilýär. افغانستان د تروریزم سره په جګړه کې بوخت دی. داعش وځپل شي دلته مرکزونه ونه لري. Daşaryurtly jeňçileriň Awganistanda merkezi bar. Merkezi Aziýaly militarlarym Awganistanda hereket edýär. Daşaryurtly jeňçiler goňşy ýurtlara da hopa bandyryp biler. Şu sebäpden goňşy ýurtlaryň terrorizme garşy görüşde biz bilen hyzmatdaşlyk etmegini soraýar. Her ýurt öz topragynda harby türgülleşik geçirse ol öz işi. Täjikistanyň hem serhedin o ýüzünde harby türgülleşik geçirmegi bize degişli mesele däl diýip general weziri aýdýar. Nurdar hewat hypyl kar de çe hypyl hewat ki tamrinat kayy Demirgazyk Gündogor Awganistanyň merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän regionlarynda daşary ýurtly jeňçileriň yerleşendigini yerli resmiýetler aýdýar. Olaryň aglabasynyň merkezi Aziýaly militarlardygyny ma'lum edýär. Özbegistanyň Islam herekatiniň agzalary özleriniň Daişa tabyn bolandygyny elan edipdi. Awganistanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Seýid Isaq Gilanyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça Islam döwleti adly toparyň Horasan adly bölüminiň Awganistanda merkezleri bar. Bu ýagdaýdan Awganistanyň goňşulary gorkmalydyr. داعش خطر مرکزاشان در افغانستان و همسایه‌های ما باید حراس داشته باشند از داعش. Daesh militarlary hususan hem merkezi Aziýa ýurtlaryna wähemsalýar. Çünki olar Awganistan arkaly merkezi Aziýa ýurtlaryna girmek isleýär. Daeşçilerin gözüňde tutýan esasy mendeli merkezi Aziýa ýurtlarydyr. Meselanyň çylşyrmlydygyna merkezi Aziýa ýurtlary we Orsiýet hem gowy düşünýär. Hut şonuň üçin hem Orsiýet bilen Täjikistan Täjik-Awgan serhediniň goýunda harby türgülleşik geçirýär. Sebäbi Orsiýet Islam döwleti adly toparyň merkezi Aziýa ýurtlaryna geçmeginden hedige diýär diýip deputat aýtdy. مانوری را که روسیه و تاجیکستان در صدات افغانستان داره ترس داعش است. Siyasi sinçi bari arız bolsa Täjikistan bilen Orsiýetin Täjik-Awgan serhediniň ýakynynda harby türgülleşige başlanmagy Awgan halkyny gynandyrýar diýdi. Bu ýagdaýyň Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Orsiýetiň arasynda kynçylyk döredip biljekdigini hem sinçi öňe sürdi. روسيا وتاجكستان تمرينات نظامي مشكلات بين أمريكا وروسيا در أفغانستان. Demirgazyk Awganistanda dartgyllyk kış aýlarynda da dowam etdi. Ýaz faslynyň başlanmagy bilen hopsuzlyk şertleriniň Demirgazykda hasam yaramazlaşmagynyň ahmaldygyny resmiýetler aýdýar. Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, häzir size bildirişimizi eşitdirýäris. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjekdirmä.
Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Hindistan Türkmenistan bilen gaz sowdasynda narhlaryň uzak möhletliğine esasında kesitlenmegine garşy çykyş etdi. Türkmen gazyny Awganistanyň üstünden Pakistanyň we Hindistanyň energiýa bazarlaryna çykarmak boýunça dekabr aýynda guruluşy başlanan proýektiň agzasy Hindistanyň gazyň narhy baradaky beýannamasy Türkmenistanyň prezidentiniň Transowgan gaz geçirjisi arkaly regiony energiýalenip etmek barada Pakistanda geçiren gepleşikleriniň iz ýanyna gawat geldi. Temany kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Hindistan top gaz geçirjisinden aktaryljak Türkmen gazy üçin uzak möhletlen kesitlenen narh ýa-da belli bir formula boýunça baha tölemegi gözüňünde tutmaýandygyny aýan etdi. New Delhi muny odal Katar bilen arada hereket eden şertnama bilen bagly ajy tejribe hukmynda häsiýetlendiren ýagdaýy bilen düşündirdi. Hindi tarapy agdalan şertnama ta 25 ýyldan soň täzeden gözden geçirilýänçe Katara gazyň dünýä bazaryndaky narhyndan has köp pul töläp gelendigine aýtdy. TV gazyň bazary çalt tepkinler bilen ütgeýär. Onuň öňümüzdäki ýyllarda nähili özgörjekdigini hiç kim aýdyp bilmeýär. Şonuň üçin 20 ýyl üçin belli bir narhy ýa-da formulany kesitlemegiň hiç hili manysy ýok, diýip The Times of India neşri Hindistanyň Nevit pudugynyň resmiýetiniň sözlerini getirdi. Gepin gerdisine göre ýatlatsak uzunlygy 1814 kilometr bolmaly Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisinden ýylda 33 kub metr Türkmen gazyny aktarmak planlaşdyrylýar. 1990-njy ýyllaryň başlaryndan bäri gurrun edilip gelinýän bu gaz geçirjä geçen ýylyň dekabrynda Mary şäherinde badalga berildi. Umumy bahasy 10 milliard dollara durjakdygy çaklanylan bu gaz geçirjiniň çykdyjylarynyň 85% töweregini öz üstüne alyp Türkmenistan onuň 2018-nji ýyly çelini dolu gurulyp oturuljakdygyny eglan etdi. Türkmenistanyň prezidentiniň geçen hepde Pakistana eden saparynyň çäklerinde hem proýekte agdaw bolan iki ýurduň liderleri topky ıgrarly bolup galýandyklaryny ýene bir gezek tekrarladylar. Emma gaz geçirjiniň 735 kilometri Awganistanyň Sultanda ýurdun howpsuzlyk ýagdaýlarynyň dartgyny sebitleriniň üstünden geçýändigi sebäpli onuň dogurdanam durmuşy geçirilip bilinjekdigine degişli süpkeli garaýşlar hem bildirilýär. Topky proýektini Türkmen Gaz döwlet konserni Owan Gaz korporasiýasy, Pakistanyň Interstate Gas Systems Private Limited, Hindistanyň Gale Limited karhanalary tarapyndan esaslandyrylan Tapil Limited konsorsiumy durmuşa geçirýär. Sol bir wagtda da bu proýekt esasında Awganistana, Pakistana we Hindistana aktaryljak Türkmen gazynyň bahasynyň nähili şertlerde ödüljekdigi barada köpçülige hiç hili maglumat elýeterli edilmeýär. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda ýene jaýlar ýumrulýar. Şu sapar paýtagtyň Hitrovka diýilip adlandyrylýan etrapçasynda 10-dan gowrak binanyň ýykylýanlygy, olaryň arasynda dükanlaryň hem bardygy aýdylýar. Bu ýagdaýyň jekmejekleri barada Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowadan gurrun bermegi soradyk. Kärdeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sultanayda Aşgabatda pristroykalaryň ýene bir tapgyrynyň ýykylýandygyny habar berdiňiz. Bu pristroykalar nerede ýerleşýän, näçe çemesi jaýyň pristroykalary ýagny goşmaçy gurulan otoglary ýykylýar? Sehra edil şuwatçy Aşgabatyň Hitrovka raýonunda Odalky Gribayet köçesiniň häzirki Hoca Ahmet Ýasawy adlandyrylan köçäniň başlanan ýerinde Dedew masywy tarapynda şu Akademi Garadok diýilýär. Şu odal bundan bir 30-40 ýyl odal gurulan ýanky Finiske Karkas daýlardan gurulan taşýoluk bar. Häzir şol Hoca Ahmet Ýasawy köçäniň başlanan ýerindäki şol Finiske daýlaryň goşmaça guruluşlary, pristroykalary ýykylyp başlandy. Sultanayda takminan aýdanyňda näçe çemesi jaýyň goşmaça oto ýykylýar? Häzir men şo ýerek aýlananymda 10 Konstantinski jaýyň şol bir wagtly jaýlar da şolar ýol garada gurulan
katel tipli zaylar, yani olar karkas zaylar, finiski zaylar atlandırılýar. Şonuň şol ýol horasynda bir 13 tanak öýüň goşmaça guruluşyklary ýykylyp dur ekeni, onundan şu taýda ýene-de şol öz üçin bir dukan gurulan adamlar bar eken, şol bir tanak dukan ýykylyp dur ekeni, şol raýonda häzir şeýle ýykylşyk dowam etýär, şol Gribayet köçäniň köçe tarapyndaky. Ýöne akadem garadok diýilen pasyoluň özi, ulu pasyol gotaýda bir 500 sene hojalyk finiski zaýlardan düzülen hojalyk zaýlary ýerleşýär. Indi şol akadem garadogyň hemme içine girip şol içinde bar bolan pristroykalarym ýykyljakmysy bar, edilýäne şu ýol gara ýykylyp dur. Sultanaýda şu pristroykalaryň ýani goşmaça otolaryň näme sebäpden ýykylýan o barada ýaşaýjylara bir haýsyda bolsa düşündiriş berilipdirmi? Berlian düşündirseyle şäher awadanlaşdyrmak maksady bilen diýilýär. Häzir şol hemme ýerlerde şäheriň köp ýerlerinde şol pristroykalar ýykylýar. Ondan soň şol başarıly kan düşündiriş berip duranoklar esasen şol ýol garasy bolanda ýol adaty giňeltmeli bolýar diýilýär. Ýa bolmasa şol ýol tarapdan şol pristroykalary ýa betgelşik görnýär diýilýär. Şol zaýlary öňkü ilki gurulan tibindäki durkuna getirmek üçin, şonu owadallamak üçin köçäniň garalaryny şoň üçin ýykmaly diýilýär. Ýakyn aýryň diýerler, bir näçe gün möhlet berýärler, bir hepden dowamında ýykyp aýrylmaly, ýa onun dowamında ýykyp aýrylmaly diýilýär. Ondan artyk düşündirip berip duranoklar ýykmaly diýdiler, şonu derrew başlaýarlar ýykyp. Sultanaýda soňky bir aýyň dowamyny Aşgabatyň başga nirelerinde şoňa meňdeş ýykylşyk boldy. Bu barada bir maglumat beräýsiňiz? Tekrar ýykylşyk her gün diýenler baryn, ha şu 6-njy çetrapsada da ýani bir aýyň dowamında goşmaça guruluşyklar aýrylyp dur, ýykylyp dur. Häzirem şu 6-njy çetrapsada da dowam etdi, ýani goşmaça guruluşyklaryň aýrylmagy. Ondan soň ýani Hitrovka geçen tüneliň 200-ndäki zaýlar şu ýerde bar bolan ýene de bir uly 3 gatly ýaşaýyş zaýy bar. Şonuň goşmaça guruluşyklary ýykylyp dur. Şol tüneliň 2 gatlaryndaky zaýlar ýykyldy. Häzirem şu ýykylşyk dowam etdi. Muny tüneliň üstünden gapdaly bilen täze köprüniň guruluşy bilen baglaşdyrýarlar. Şu sebäpli häzir şol raýonda şu tüneliň gaýrasynda da, ilerisinde de, gün watarynda da, gün dogorunda da bar bolan şu ähli imaratlar, edara zaýlary, ýaşaýyş zaýlary ýykylyp dur. Ýykylşyk Petrovka raýonyny boýunça köp ýerde dowam etdi. Onuň ýanky aýlaw ýol diýilýär. Şu aýlaw ýoluň urunda Kılıçkuleýew köçesinde de Bedew massivinde bir 50 golay dukanlar ýykyldy. Onuň şu Kılıçkuleýewiň Günbatar tarapynda ýanky Halturin köçesi bilen çatyrandan Günbatar ýerinde de bir 20 golay dukanlaryna geçen hepde ýykylyp başlandy. Şeýle ýykylşyklar häzir Aşgabat boýunça dowam edip dur. Habarçymy Sultan Açylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň naqd sowdasynyň resmi taýdan çäklendirilýän wagtynda dollaryň, ýevronyň gara bazardaky narhlary gitdigiçe ýokarlanyp barýar. Şu Aşgabatda bir Amerikan dollarynyň bahasy 5 manatdan aşyp, geçen hepdeden bäri 20% çemeti artypdyr. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň resmi kursy bolsa bir Amerikan dollaryna 3,5 manat derejesinde ketgitlenýär. Valuta çalyşygy bilen bagly şu günkü ýagdaý barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bogaýew gurrun berýär. Söhbetdeşligi kärdeşim tekrar geçirdi. Amanrada Aşgabatda gara bazarda dollaryň bahasynyň 5,5 manada çenli ýetendigini habar berdiňiz. Bu barada dolarrak maglumat beräýsiňiz? Paýtagtda dollaryň gara sowdasy, dollaryň kaçakçylyk sowdasy edilýän bazarlarda dollar sowdasyny edýänler tarapyndan satyn alynşam, olaryň gerekli müşterilere satylşam, ülkesini üýtgedi geçen hepdeniň ahyryndan başlap edil şuň kun Aşgabatda 1 dollar sowdasyny edýänler, dollar satmak üçin bazara gelýänlerden 4 manat 40, 4 manat 60 teňe aralygynda satyn alýarlar. Dollar satyn aljak beýleki müşterileri bolsa, dollar sowdagarlary 1 dollary iň arzan bolanyny 5 manat 20 teňeden 5 manat 40 teňe çelli aralykda satýarlar. Bu gara bazarlarda dollaryň gizli sowdasy edilýän ýerleriň ähsesinde şeýle täze. Amanrada bilişimiz ýaly döwlet eýçiligindäki banklarda naqd görnüşinde dollar satylmaýar. Gara bazarda da dollary tapyp bolýandygyny aýtdyňyz. Gara bazarda dollar nireden gelýär?
Onlarına Türkmenistan'ın rayetlerinin ön bir gebet dolar manat meselesine ağır bir şey. Sonun suyunun sütte ağır bir şey. Su üstlerse değil çiyali. Doların en tek erkin satılayan vaatında da adamlar seherce süysürtüsü oldu. Onu bankın üstü bilen Amerikan dolarını yurttular. Ine Karabağlara dolar getiriyerler bir bölüge şolor. Beyleki bölüge Türkmenistan'ın daşına gidip işleyenler dürlü yollar bilen, resmi yol bilen, neredeyse gizli yollar bilen şol işleyen yurtlarından Türkmenistan'a qaydiyan tanışverişlerinin yine gayrıların üstü bilen özünün yurtta kostarlarına dolar görünüşünde maliye kömürünü veriyorlar. Yine şolarım yöngümül dolar erkin satılıyor kadar şeyledi. Hazır doların sevdası yatırılandan sonra da daşar yurtlu zahmet migrantlarının yurttaki kostarları özlerine iyi verilen dolarları manada öğürmek için Karabağlara getiriyorlar. Ondan yine de üçüncü bir yolu bir yurt rayetlerinin belli bir bölüğü daşar yurt kampanyalarından ya olmasa gayri edarelerden, kerhanalardan özlerinin aylık pulluklarını dolar görünüşünden diyorlar. Yine bunların Karabağları dolar bilen üstüne diyorlar bir toparı tekrar. Amanrada indi yurtda Garabağdarda doları tapıp bolýandygına, ýagny satylýandygına, döwlet eýçiligindäki banklarda bolsa satylmadygına ýaşaýjylar nähil araýarlar? Ýaşaýjylar muňa nähile bolýarlar. Sebebi bu dolar Türkmenistan'ın rayetlerinin tas ählisinin durmuşunda diýen ýaly mühim rol oynayan valyuta pul birligi. Mesela Türkmenistan'da soňky döwürde şeýler äkärde kemale geldi. Dukanlara harit satyn aljak bolýan dukan eýeleri ulubek dönüşlüge uçuradylar. Haritlaryň bahasynyň günme-günden her gün ýa-ni kymmatlap gidip otururlyk üçin olar indi özleriniň adamnaky hukuky söwda dukanlaryny işlewilýärlere satmak, dukanlardaky öz söwdasyny ýatyrmak isleýärler. Bir bolýan ýerde, ony bolmaýan ýerde şol dukan eýeleri özlerinin dukanyna kesen narhyny Amerikan dollarynyň hümmetine kesýärler hem de onun Türkmen manada satılmadygyny aýdýarlar. Ýoksa bolmasa şonu satyn aljak bolýan adamlar bir Amerikan dollaryny berip 5 manat 50 tengeden 6 manat 50 bir manat bereli her Amerikan dollaryny ýöne manada satýarlar. Özünün dukanyny satdyga çykaran dukan eýeleri biz ýene de näçe onun Türkmen manadynyň 1 dollara bolan hümmetiniň näçe bardygyny bilemok. Belki ýene bir näçe onun 6 manada 7 manada barar şol üçin dollar getirseňer başgyny dukan tartýan ýoksa surrun goýulýarlar tekrar. Amanrada aşgabatdan gepleşmede atnaşyp beren gürüňiňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýene bir kitap çykardy. Bu gezek çay barada. Türkmen mediasyna görä Berdimuhammedow çay melhem hem ylham atly bu kitabyny türkmen halkyna Nowruz bayramy hökmünde sowgat edipdir. Hormatly radio dinleyijiler, soňky ýyllarda sandarça kitabyň awtory bolan Türkmen prezidentiniň edebi döredijiligi sizi näme derejede gyzyklandyrýar? Siz prezidentiň eserlerinden haýsylaryny okap gördüňiz. Pikiriňiz nähili? Biziň şu gün ortadan bu sowalymyza gelen tesvirleriň birinde dogruçul atly okyjymyz birinciden halkyny eklesin Türkmeni krizisden çykarsyn, onsoň kitap okarys diýip ýazypdyr. Bu elbetde okyjymyzyň öz şahsy pikiri bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleyijiler, agzalan sowalymyza jogap bermek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we WhatsApp sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.